Ibrahim Halilullah, Allanyň dosty, Ala nebiýina we aleýhissalatu wessalam. Ishak pygambaryň dädesi, Ýakup pygambaryň kakasy, Ýusuf pygamberiň atasy. El-Kerim ibnul Kerim ibnul Kerim ibnul Kerim Ýusuf ibn Ýakub ibn Ishak ibn Ibrahim. Ýusuf pygamber Dädesi Ýakup pygamber, kakasy Ishak pygamber we atasy Ibrahim Halilullah pygamber, ala nebina we aleýhimussalatu wessalam. Nebi Ekrem derman Muhammed Resulullah aleýhissalatu wessalamyň 60-njy arkasyndaky derman kakasy Ibrahim Halilullah. Musa Kelimullah bolşy ýaly, Isa Ruhullah bolşy ýaly, Adam Safiýullah bolşy ýaly, Nuh Nejiýullah bolşy ýaly we indiki hepde inşallah Ismail Zebihullah bolşy ýaly Ibrahim Halilullah da. Kur'an-ı Kerim'iň özünde aýdýar: "Wettehazallahu Ibrahime halila." Ibrahim meň dostum diýipdir Allah Taala. Ibrahimi dost tutundym diýipdir. Lut pygamberiň dogruja amusy, agasy. Lut pygamberiň dädesi bilen Ibrahim Halilullah dogandyr. Lut pygamberiň amusy. Lut pygamberiň dädesi Haran Ibrahim Halilullahyň doganydyr. On on bir arka bilen Nuh pygamber Nuh pygamberiň neslinden Ibrahim Halilullah. On bir arka bilen Nuh pygambere barýar. Ýagny on bir arka etekde ogul ahdyk, çawluk, ýuwluk diýip gaýtsaň, on birlenjide Ibrahim Halilullah barýar. Tek pygamber eken namazda Muhammet pygamberiň gapdalynda ady tutulýar. Belki içerisine de salawat aýdylýar. Janyny janyny 16 ýaşynda Allah ýolunda feda edýär. Allah Zülcelal gudraty bilen ony nejat berýär. Malyny Allah ýolunda tamam feda edýär. Derman Saffat mübarek surasynda 85-nji aýalarda İz ca'e rabbehu bi kalbin selim iz kâle li abihi ve kavmihi mâzâ ta'budun İbrahim Halilullah Allah'nyň dosty hewre gowy ýürekli ak ýürekli Allah'yň huzuryna girdi diýipdir. Ak ýürek bilen Hudaýa gaşyn ýüzlendi diýipdir. Eý namaz okaýan musulmanlar! Eý wagyz berýän ahunjan! Eý Kur'an okaýan karyjan! Eý haj edýän hajy dogan! Eý tesbih sanaýan sofyjan! We eý musulman hemmämize dersdir. Iz jaa rabbehu bi kalbin salim. Ibrahim Halilullah ak ýürek bilen Hudaýa ýüzlendi diýipdir. 10, 12, 13 ýaşyndaka dädesine aýdypdyr. Nämä ybadat edippäňiz siz diýipdir. Hiý bir ýalandan bir zada sokunyp, şoňa sejde edip, maňlaýyň ýerde goýup, onuň öwünde gurbanlyklar çalyp, nätdirippäňiz diýipdir. 9, 10, 11, 12 ýaşyndamyş. Eý, 20 ýaşyndaky gülala türkmen jawan oglanlar. 25 ýaşyndaky merd oglan. 30 ýaşyndaky, 40 ýaşyndaky. Dogry Allanyň dosty Ibrahim Halilullah. Emme eýämiz muny gudrat kelamynda Kur'an-ı Kerimde getiripdir. Bizlere ders bolar ýaly. Ibrahim Halilullah doga edipdir. Hudaýa meni agzasyn indi kile diýipdir. Muny da inşallah işte açyklap aýtjak. Allah nesip etse. Gelip Kur'an-ı Kerimde Allah'ın kelamy gelip türkmen iliniň içinde döwri ahyr zamanyň içinde bir beýik insanyň ady tutulypdy. Allah Zülcelal eýämden dileýän Ibrahim Halilullahyň nurlaryndan, bereketinden, faýzlaryndan biziň üstümize ýagdyrsyn. Allahumma amin. Bu çiken bolan 10 ýaşynda, 11 ýaşynda obaň adamlary bilen bäsleşmäne durupdyr. Nätdiripbäňiz siz diýip. An Akrama radiyallahu ta'ala an أن أبا إبراهيم على نبينا وعليه الصلاة والسلام كان يصنع هذه الأصنام İbrahim Halilullah'ın dädesi, kakasy but bejerip, Agaçdan, daşdan taraş berip, ony ýonup, but bejerýänmişdik. Ýarym metr, bir metr kişejik-kişejik butlardan bejerip, Ibrahimjan Halilullaň gerdenine, gerşine berip, on-on bäş dänesini tanap bilen daňyp, ýygnapjyk, Bar ogul şulary sat diýenmiş. Ibrahim Halilulla arkasyna on-on bäş dänäni alyp, dokuz-on ýaşyndaky oglan, Doganlaryna-da berip, Baryň şuny satyň oglanlam diýip, hamana pul çykarýar dädesi. Oňam Ibrahim Halilulla gerşinde boýnunda butlar bar. Özi oglan ýaşy kiçilikden oglan diýip aýdýan. Şon Allah oňa feten diýip aýdýar, oglan tutdy diýýär. Ýaş oglan tutdy diýýär. Oňa ýa ulakarrak adamlaryň biri aljak bolsa aýtýanmyşdyk. Ma tasna bi hada? Şuny satyn alyp näme etýäň sen diýýärmiş. Ol aýtýarmyş, muny hormat goýýan, muňa sylag edýän, muňa sežde etýän diýýärmiş. Ohm Ibrahim Halilullah, Ibrahim jan aýdýarmyş, ente şeyh tesjud li hada sagir. Sen bir ulukan adam bolsuň, şuňa sežde etýäňmi sen diýýärmiş. Men gerşimi aýlap berenim, näme ende sežde etýäň sen diýýärmiş. Sen sen kelläň diýýärmiş. Şuňa öňüne ýykylyp näme bar diýýärmiş. Ohm ol almaýanmyş. Ohm ýene-de bazara aýlamaly-la ony. Hamana zat satýan adam gygyryp ýa gelýän müşderiň ýanyna jynsyny öwşi öwme öwýär-de, Ibrahim Halilullah-da gygyrýanmyş. Men ýeşteri ma ýazurruhu we la ýenfauhu. Hany aljagyňyz ýokmy diýýänmiş. Diniňizi haraplap, sizi akylsyz edip peýdasyz zat aljak ýokmy diýýänmiş-de. Dokuz, on, on bir ýaşyndaky oglanmyş-da. Diniňize, aklyňyza zerer berip, size peýda bermeýjek zat aljak ýokmy-ow diýenmiş. Hiç kim-de almaýanmyş. Oňam ol doganlar satýanmyş. Emma Ibrahimjan Halilullah Allanyň dosty, mundan hiç kim almaýanmyş. Oňam ýene getirip kakasyna, dädesine täwil berýänmiş. Sümme zehebe biha ila nahr, nahr, fesawwaba ruusaha qailan işrabi istihzahan bi qawli we ahli qaryati. Ohm adamlaryň gözüniň alnynda adamlar şu ýap akar suwuň ýanynda üýşüp duran bolsa, otlary arkasyndan ýere düşürip, agaç ýa daş-da, şolary ýap akar suwa gaşyn kellelerini eňip, içiň, içiň diýenmişdik. Içip bilmeýärler-de. Indi siz şulara ybadat etýäňiz, şulara sežde etýäňiz diýdigi-de. Şolaryň kellelerini suwa degerläp, içiň, içiň diýip, şu oglan, oglanlyk hakyly bilen, emma ulukan bir hakyl bilen adamlara şeýtdirip, adamlaryň arasynda gürrüň bolupdyr-da. Galu semi'na feten yezkuruhum yuqalu lehu Ibrahim. Adamlar gürrüň etýänmiş-de, iş Ibrahim oglan şu zol şu gürrüň etýär, şu biziň sežde etýänimizi agzaýar. Ýamanlaýar diýip, adamlaryň agzyna hel-hele bolupdyr, gürrüň bolupdyr-da. Geldi 16 ýaşyna. Güýje geldi. Insan belagata ýetýän, erkek oglan belagata ýetýän ýaşy. Fenazara nazratan fin nujum fekale inni sakim fetevellew anhu mudbirin. Muňa ulamalar 16 ýaşyndady diýýär. Ýa bärräk, ýa aňyrrakda. Ýöne 16 ýaşdan ýokary däl bolmaly. Aňyrsy 16 ýaşda iň ulukan ýaş bolsa. Obalarynyň adamlary ýylda bir gün düze çykyp hoşluk günümiz diýip gitýänmişdikler. Aham Ibrahim jana-da ýör sen-de diýipdirler. Aham asmany ýyldyzlary gözläpdir. Aý meň howam ýok diýipdir. Ine Kurany Kerim şu. Fenazara nazratan fin nujum ýyldyzlary gözläpdir. Aý meň howam ýok diýipdir. Ýyldyzlar aý diýä, maňa gitme diýä, ýok o gürrüňleri ýok-ha. Bir oglan ýaşynda bir oglan ýaşynda, ýaşy kiçi wagtynda şu adamlara belli etmäni galyp-da bir ýol bilen butlary pir-pitir etjek bolupdy-da. Aý meň howam ýok diýipdir. Howam ýok diýdigde beýik ulamalar hemmesi aýdýar, Şi siziň gidip durşuňyz maňa ýok many, ese meň kellämi agyrtýar siziň gidişiňiz diýdigi diýýär-de. Ohm adamlaý bolýar diýipdir, howaň ýok bolsa diýip. Gidipdirler, Ibrahimjan Halilullah galypdyr. Feraga ila alihatihim faqala ala ta'kulun. Feraga diýdigi arap dilinde bir çemarap gabatdan ýol tapyp butlaryň arasyna bardy diýdigi-de. Feraga ila alihatihim bir çemarap gabatdan ýol tapyp girdi şolaryň arasyna diýdigi-de. Arap dilinde şoňa raga diýýär. Bir gabatdan ýol tapyp, howlukmanjyk zereň oglan ýol tapyp bir ýaňa girse aýdylýar. Olaň öwlerinde butlaň öwünde iýer içer zatlar bar bolmaly, iýmeli içmeli zatlar. Näme siz iýmeýäňiz şular diýipdir. Ine Kurany Kerim. Ma lekum la tantiqun. Ohm şu butlara aýtdy, nä kepläňiz ak siz diýipdir. Faraga aleyhim zarben bil yemin. Ulukon güýjüniň ýetjeginden bir palta barmyş eline. Sag eline alyp bar ýok güýji bilen yňdyryp bir pitir etmäge durupdyr-da. 15-16 ýaşyndaky Allanyň dosty Ibrahim jan. Faraga aleyhim zarben bil yemin tamam güýji bilen palta bilen urup bir pitir etipdir-de. Adamly gelipdirler. Görsele döwük butla olaň hudaýly diýenleri sozyp gelipdirler Ibrahim Halilullaň ýanyna. Fe akbelu ileyhi yezifun. Haşlaşyp sozyp gelipdirler. Sen etdiňmi diýip. Qala ata'buduna ma tanhitun. Wallahu halakakum we ma ta'malun. Şi öz bejereniňize siz ibadet etýäňizmi diýipdir. Hä näme öz döwülmeden, pir-pitir bolmadan näme öňüne geçmediler özleri diýipdir. Men öňüme geçip bilmediler diýipdir. Hemme dargat diýipdir. We Allah Zülcelal sizi ýaratdy we älem jahany ýaratdy we siziň bejeren zadyňyzy da ýaratdy. Hemmämiziň eýämiz Hudaý diýdigi-de. Butuň-da eýesi Hudaý, adamyň-da eýesi Hudaý, jynyň-da eýesi Hudaý. Halyk we Mälik Allah Zülcelal ki diýipdir. Oň bular aýdypdyr, Galu bnu lehu bunyanan falquhu fil jahim. Muňa bir diwar çekiň diýipdirler. Öý giň haýýat içini odundan dolduryp, manjanyk bilen zyňaýlyň diýipdirler. Giň haýýat, daşy diwar, içi odundan doly, ot ýakyp, oklarys manjanyk bilen diýipdirler. Fearadu bihi keýden fejealnahumul esfelin. We Ibrahim Halilullany horlajakdylar, belki ýakjakdylar. Allah Zülcelal aýdýar, Ibrahim Halilullany ke ýakmadyk. Ot, oda emretdik, sowuk bol, selamet bol. Ibrahim Halilullany ýakma diýdik. We Ibrahim Halilullah beýik boldy, piruz boldy. Gününen boldy, üstem çykan boldy. We ol kafirler zelil boldy, hor boldy diýýär. Ibrahim Halilullah 16 ýaşyndaka bolan waka, bolan ýagdaý şu. Ibrahim Halilullah doga edipdir. Ve cealli lisane sıdkın fil ahirin. Hudaýa indiki öne weselle meni gowluk bilen agzasyn diýipdir. Adam ölenden soňram gowluk bilen agzalmak uly Hudaýyň nygmaty, bula bir belli zat. Birde diňläň. Birde hamana sen ýa men höwes edýäs ölümizden soňram bizi gowluk bilen agzap, we dädemiz şi iş etýärdi, kakamyz şijire Kuran okaýardy, kakamyz namazly adamdy, kakamyz azankeşdi, kakamyz tefsire giderdi, biz-de gowy bolaýly diýip-de gowluk bilen agzalmak we şony istemek ol ryýakary däl, o Allaň isleýän zady. Ibrahim Halilullaň dogasy ahim bi. Ine Kur'an-ı Kerimde bar. Ve cealli lisane sidqin fil ahirin. Hudaýa indiki adamlar meni gowulyk bilen agzasynlar diýenmişdik. E adam adamlary agzatjak bolmak riýakary dämi diýip zehniňe gelýär-de. Dünýäň makamyndan çürim bolsa riýakary bolýar. Emma adamlar, meselen bir adam Ogullary, agtyklary, ýa içerisi, ýa obasynyň adamsy, kiçijik oglanjykla, sen öleňden soň, dünýeden geçeňden soň, we palan agamyz, ämumyz şu gowy işleri edýädäýt, biz-de şo jüre gowy bolaýly diýilse, nagat gowy zat. Bäherhal, muňa içine kän girişmäýin, Ibrahim Halilullah doga edipdir, Wej'alli lisane sidqin fil ahirin. Hudaýa meni indiki önüp ösjekle Ibrahim diýip bir gowy adam geçipdir diýip agzasynla. we şolar-da gowy bolmaga, imany artmaga meň gürrüňlim sebep bolsun diýipdir-de. Ine Ibrahimjan Halilullah 16 ýaşynda bolan wakyga diýip dogasy kabul bolupdyr şu mahal agzalyp otyrdy. 60 arkadan pygamberimiz pygamberimiziň 60-njy arkasyndaky kakasy. Pygamberimizden de derman bärik 1400 ýyl geçipdir. Laqiyani Ka'b radiyallahu anh faqala ala uhdi laka hediye Sahabalaň biri birine sataşypdyr. Saňa bir zat sowgat bereýinmi diýipdir, hediye, sowgat. Hawa diýipdir, sowgat ber diýipdir. Onda pygamberimizden saňa gürrüň bereýin diýipdir. Bir pygamberimizi gören adam ha sowgat berjek. Bir gün Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam biz üýşüp otyrkak Nebi Ekrem biziň üstümize geldi. Oham biziň üýşmeligimizden biri sorady. Ya Resulallah, Kad arafna salama aleyke, fe keyfe salatu aleyke? Biz namaz okuyamyzda Ettehiyyatu lillahiň içinde Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyu ve rahmetullahi ve berekatuh. Muny bilýäs diýipdir. Şu salawaty näjür okaýaýyn diýipdir. Ettehiýatudan soňra Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam keplemän oturypdyr. Sahabalar öz-özleri darygyp, Aý soramaly nämişdik bu näme muny diýipdirler. Ohm ýene-de derman Resulullah jan mübärek kellesini galdyryp aýdypdyr. Pygamberimiziň özüniň derman bize öwreden salawaty. Kulu Allahumma salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema sallayta ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahumma barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barakta ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ine salavat şu, şujur okuyun diýipdir. İmam Agzam Ebu Hanife ettehiýatydan soňram şu salavat okymak sünnet diýip aýdýar. İmam Şafii farz diýip aýdýar. Muny aýdýanym bir beýik ulamalaryň hökmüni aýdýanym İbrahim Halilullaň Eý jemaat, ak ýürek bilen Allahdan dilänseň, Hudaýa meni gowluk bilen agzalyp dursun diýenseň, Hudaý Taalamyň dogasyna kabul edipdir. Mejlislerde, üýşmeleklerdeki agzalýa namaz okyp dukaň, Hudaýyň huzurynda dukaň, egin-başyň päk, iniň päk, bedeniň päk, namazlygyň päk, Allahu Rabbul Aleminiň huzurynda dukaň Muhammet pygamberiň yzyndan adyny agzalmaly etipdir. Bu beýik şerafet näme? Bu beýik keramat näme? Bu beýik izzet näme? Subhanallahi we bihamdi. Meni gowluk bilen agzalsyn. Emma Allah Zülcelal dinine tamam mezheplerde Hudaýyň huzurynda, Käbäň düýbünde namaz okyp duran bolsun. Ýa derýalaň içinde, jezirelerde, göbeklerde, ulakan-ulakan şäherlerde Tamam şu togalak ýeriň her ýerlerinde Hudaýyň huzurynda durup namaz okaýan adam oturyp salam berjek bolsa, Ettehiýatudan soňram salawat okaýardy. Kema salleýte ala Ibrahim. Hudaýa rahmat, sogap, bereket, salam Ibrahim Muhammed pygamber aleyhissalatu vesselam we içerisine Ibrahim Halilullah da we içerisine iberişin ýaly. Bärik diýdigiňde bir manasy bereket ber, şolaň alyp giden ýollaryna diýdigi we bir manasy Allahümme bärik ala Muhammed diýdigi, Hudaýa şoň üstünden gelen din duruz sakla, ýörüp dursun diýdigi-de manasy. Kema barakta ala Ibrahim we ala ali Ibrahim. Ibrahim Halilullah we içerisine bereket berşiň ýaly. Ýene-de Muhammed pygamber aleyhisselam-da 60 arkadan, 60 nesilden o-da içerisi bolup düşýär. Beherhal. Doga edipdir, meň adym tutulyp durulsyn diýipdir. Gowluk bilen agzalyp durulsyn diýipdir. Ibrahim Halilullah. Mydam eşidýänsiňiz Ibrahim Halilullany sahylyk bilen mihmana gulluk etýänmiş diýip. Malyn mutlak Allah Taalaň rezaýatynda goýupdyr. Eşdensiňiz ulamalardan kän agzaýandirler. Ibrahim Halilullaň iki gapysy barmyş. Nahar iýjek bolsa, suw içjek bolsa, bir gazalanjak bolsa-da ertirlik, öýlänlik, agşamlyk. Ol gapysyndan çykyp daşaryny gözläp, heý bir gelip geçip barýan ýokmukam bileje nahar iýsem diýip, adam gelmese o gapysyndan-da daşaryk çykyp heý döwregini gözläp, bir myhman, bir ajygyp duran, sen musulmanmyň, sen kafirmiň, zat soramaýarmyş. Gelewer gel gel meň myhmanym bol diýip, öýde baryny berýänmiş-de. Bi ijlin haniz bir tanaň şu durşuny buga bişirip myhmanyň öňünde goýýanmyş-da. Garnyň doýýança iýibermeli. Bir wagtda Ibrahim Halilullah, Allanyň dosty, Nebi Ekrem aleyhisselamyň garry kakasy atasy. Bir gün kän öýünde ýaňky ýaly tanalar bugy bişirip, köze gömüp, kän adamlar çagyrypdyr, ulukan-ulukan ýaşululardan. Zähmet gerekkä muňa? Bir ahun, ýo ahun ne? Bir ulukan çuňňur alym, ýo o däl. Bir pir, ýo o däl. Bir beýik bir müjeddit, ýok o däl. Beýik sahaba, ýok o däl. Beýik pygamber zähmet çekip oty. Nahar bişirip oty, çaý suw gözläp oty. Wagt bolsa inşallah işde aýdaryn. Eý beýle müň ýüregi ak bu adamyň. Ýa Kurany Kerimde de okydyk da, "Izja rabbehu bi kalbin selim." Ibrahimden beter ýüregi gowdy diýipdir. Päli salymdy diýipdir. Eý jemaat, niýeti gowdy diýipdir. Ýüregi akdy diýipdir. Bir şu gürrüňe girmäkäm bir zat aýdaýyn. Şu ýyl köplerçe toýlarda wagyzlamyzda-da aýtdyk. Onsoň şu mahally dogry özi Kurany Kerimde aýat gelip otyda. Hajda ýylda millionlarça insanlaryň içinde millionlarça hajylaryň 5, 6, 7 million hajy bar-da, ýa kän ýa az. Allah Zülcelal fazly keremi bilen hemmesini kabul etjek. Emma şu millionlarça hajylaryň içinde ýekeje bir nefer hajylaryň içinde tek bolup öwe çykýardy. Allahyň ýanynda şu millionlarça hajylaryň içinde iň gowusy şo bolup çykýardy. Ýylda bir nefer täýin bolýar. Şu millionlarça hajylaryň içinde iň tek, iň gowusy şo. Allahyň ýanynda iň beýik dereje jaýze nefere äwwel, owwalky baýrak alýan şo-da. We şonuň hormatyna-da hajylar we dogalar-da kabul bolýar. Imam Gazaly aýdýar muny. Kim şol adam? Kurany Kerime ökderäk adammykam? Ýok, o däl. Ylmy kärräk alymmykam? Ýok, o däl. Kärräk hajyda aglan adammykam? Ýok, o-da däl. Kärräk sadaka beren adammy? Ýok, o-da däl. Kärräk araza tutan adammy? Ýok, o-da däl. Bularyň hemmesi öz ýerinde beýik derejeler. Kim onda? Şol uly milletiň içinde haýsy biriniň ýüregi agrak, akrak, päli salymrak, ýüregi dogrurak, hiç bir adama zerer berjekkäräk, hiç bir adamyň ýykylmagyna razy däräk, hiç bir adamy ýamanlamaga razyçylygy ýograk, hiç bir adamy itikläp özi öwe çykmaga höwes etmeýärräk, hemme kişä bir ýagşylyk niýet etýärräk bir ak ýürek adam bar, tek öwe çykýan şoda. Baýrak alyp çykýan şoda. Ibrahim Halilullah Allah Zülcelal gudrat kelamynda Kur'an-ı Kerimde İz ca'e rabbehu bi kalbin salim İbrahim Halilullah beter salim ýürek adamdy diýýär. Salim ýürek adamdy diýýär. Eý kepläp duran we eý eşidip duranlar, salim ýürekli diýdi diýýär. Allah da evvel adamyň ýüregine bakýardy. Kän adamlary çagyryp, kän naharlar bişirip, Heý, türkmen myhmana gulluk etdi diýe, zähmet çekipdir. Aham türkmen sadaka etdi diýe-de, adamlar üýşürip, nahar bişirip, sowgat da beripdir bulara. Aham mejlis üýşmelek tamam bolupdyr. Kethudalyň miri, ýaşulylaryň miri kepläpdir. Eý, Ibrahim, hytmatda diýipdir. Bu gat bu adamlaryň garnyny doýurdyň, indi biz tursak, rugsat bolsa, işiň bolsa aýt bir wagtda diýipdirler. Ibrahim Halilullah ala nabiyina we aleyhissalatu vesselam sizden birje zat istegim bar diýipdir. Şu gadar naharlar bişirip zähmet çekenim bir zadyň hatyrasyna diýipdir. Ibrahimjan Halilullah sizden bir istegim bar diýipdir. Bulara musulman bollysa biri boljak, biri boljakka bir bir keleme aýtjak diýipdir. Hemmesi gygyryşypdyrlar, aýt Ibrahimjan diýipdirler. Ibrahim Halilullah aýdypdyr. Sizden birje zat istegim şi hemmäňiz üýşdäň Ibrahim Halilullaň Hudaýyna niýet etdik diýip, maňlaýyňyzy birje gaýtar ýerde goýdan galdyragaň, başga istegim ýok diýipdir. Sizden birje istegim bar diýipdir. Hemmäňiz üýşdäň, niýetiňiz şu bolsun, biz maňraýymyzy Ibrahim Halilullaň Hudaýyna sežde etýäs diýip, maňlaýyňyzy ýerde goýdan galdyraň diýipdir. Birje istegim şu diýipdir. Ibrahim Halilullaň Hudaýyna sežde etýäs niýet bilen maňryňyzy ýerde goýdaň galdyraň diýipdir. Wa bu ne ders diýipdirler. Magtymguly yhlasym ýar ýanynda bellidir diýýär. Yhlasyndan Hudaý habary bolmasa, daşaryk çykaryp, meň yhlasym bijiri diýip düşündirip boljak ýa muny. Ýok. Iz jaa rabbahu bi kalbin salim. Ak ýüreklilik diýeli muňa. Ýüregiň aklygyny näjere sen düşündirjek, emma Hudaýyň da bilip oty, görüp oty-da. Içiň daşyň depe-desseň Allah Taalaň huzurynda. Bir gezek Hudaýa sežde etdäň diýipdir, kelläňizi galdyraň diýipdir. Bolýa diýipdir adamlar. Seždä gidipdirler. Seždä giden moýun Ibrahim Halilullah gol göteripdir. Hudaýa diýipdir, elimden gelenim etdim diýipdir. Şulaň hemmesiniň maňraýyny saňa seždä goýdurdym diýipdir. Hudaýa şulaň gursaklaryna iman sen guý senden dileýän diýipdir. Magtymguly yhlasym ýar ýanynda bellidir. Malyny Allah üçin fidýe eden, Allah üçin sarf eden beýik ynsan. Maňraýlaryny ýerde goýanlaryna Ibrahim Halilullah-da doga etdi, dogasy kabul bolupdyr. Kellelerini galdyrypdyrlar. Ibrahim Halilullah biz seň yzyňda diýipdirler. Näme iman buýursaň biz seň diniňde diýipdirler. Ibrahim Halilullah 16 ýaşynda janyny Allah ýolunda odaklady. Oň gürrüň kämil belgili. Malyny Allah ýolunda goýdy. Temessele lehu melekun fi suratil beşer we huwe ýanzuru agnamehu fekalel melek Subbuhun kuddus Rabbul melaiketi we ruh Ibrahim Halilullah dawarlary barmyş çopanlaryny dawarlaryny gözläp durka Perişdeli gürrüň etipdirler, Ibrahim Halilullah Allaň dosty diýe şuny ymtahan edeýin diýipdirler. Ohm dag deräň içinde perişdeleň biri gygyrypdyr, ses edipdir, Hudaýa tesbih aýdyp. Subbuhun kuddus Rabbul melaikati we ruh ýa Rabbuna we Rabbul melaikati we ruh. Ibrahim Halilullah aýdypdyr. Nagat Hudaýy owadan tesbih aýtýaň diýipdir. Ferişdeleň tesbihi dagy. Eý nagat Hudaýy owadan öwýäň tesbih aýtýaň diýipdir. Gaýta ýene birje gezek aýtsaň diýipdir, malymyň deň ýarysy seňki bolsun diýipdir. Ohm ol ferişde Subbuhun Kuddus Rabbuna we Rabbul melaikati we ruh diýipdir. Malymyň deň ýarysy seňki bolsun diýipdir. Ýene bir gaýtar aýtsaň diýipdir, süri mal çopan bile bile seňki bolsun diýipdir. Ferişde aýdypdyr, Subbuhun Kuddus, Rabbul melaikati we ruh. Ibrahim jan Halilullah aýdypdyr, çopanym malym mülküm seňki bolsun diýipdir. Allah'ın sen beter owadan tesbih aýtýaň diýipdir. Ferişde aýdypdyr, Ibrahim Halilullah, Allah bilip adamlary dost tutunýar. Sen Allah'ın dosty, biz ferişdeler ýöne seni imtihana deýlik geldik. Men ferişde diýipdir, men mal dowar bir zatda ben işim ýok diýip uçup gidipdir.